bozup ayrılığındymışlygyny. Ya soğuk, ya ıssy ýaşlygyny. Parky ýok görüşdük degişligini. Şol bagtly güllerden razy bolaly. Görüşmegi isletegim näçebet. Görüşmekden eji gelýär güýjümiz. Wah aýralyk bolýarmyny azysyz. Gel birekden razy bolaly. Boş arzu ýygyny tirken ekeni. Durmuşda allawa ýerken ekeni. Yürekler var, ýollar var däl ekeni. Gel birekden razy bolaly. Haçan görmek nesip eder didara. Haçan şamar saçlaryny syparyn. Kini ýürürse seni ýatlar. Söýen ýüreklerden razy bolaly. O seni görmeýin ýar jamalym. Täzelersiň derdin ýürek ýaramym. Kabul etseň sana salamy ber. Gel birekden razy bolaly. Razy bolmasak da şeýle söýdümiz. Gumanadyr, kynçylygy ýeňen biz. Mundan artyk ýanmaz ýaly jigermiz. Gel birekden razy bolaly. Aýralyk, zalim aýralyk. Haçan bolar aýralykdan aýrylyp, gözlerime galan ýaly kör bolup, görşülen güllerden razy bolaly. Razy bolaly kysmata boyun bolup, galsyn ýatlamalar ýadygar bolup. Senin toýuňyny men ýasym bolar. Ağlama ýazgyda razy bolaly. Sen menden, men senden.